Salam, köp sorapsyňyz jümçü beýnäs premium görnüşine geçmeli, näet wagtsyz iş etmeli. Bugünkü video size şonu görkezjek. İlk ölen jümçü benimizi işletýäs. Soň äzer görjek akkauntymyza çatylýas we videomuza like we repost etmeli ýatdan çykarmaň. Ýöredik. Garaşalyň azajyk. İşledemizden soň ýokarky sazlamalara basýas, e-poçta girsetýäs. Ýokary hotutyň gmail.com diýäs, aşagada Yandex 2020 diýäs we girişe basýas, açyk garaşalyň. Garaşamyzdan soň ana premium'a geçdi. Indi wagtsyz arkyny haçan öçürýänçiňiz. Hemme ýurtlarda da işleýänler, gatow işleýär serwerlerimiz sekundda 5 megabayt çenli gitdi. Like we repost ýatdan çykarmalyň. Wagt toram wagtym 2025 11.00'da otury. Hemme adam çatylyp bilýänler, 1 ýa 2 3 adam däl, islenlik adam, çeksiz. Sağ olun, videomu like ve repost etmeyi ýatdan çykarmaň.